Salatu wessalamu ala eşrefil enbiýai wel murselin vel ewliýai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. Amma ba'd. Esselamu aleýkum. Eziz, hormatly musulman doganlar, myhmanlar, eziz myhmanlar diýdik, ýa ýalňyş aýtdykmy, ýa dogrumy, hä? Myhmanlar diýdik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis kudusi bar. Hadis kudusi diýen näme o hadis kudusi diýen? Maňa Allah Taala aýtdy diýip aýtsa. Maňa Hudaý aýtdy diýse. Kur'anyň içinde ýok. Ýöne Allah'yň sözleri, hä? Inne biýuti fi arzi el mesajid diýdi. Ýerde meniň öýlerim bardyr, olar metjitlerdir diýdi. Metjitler Allaň öýi bolýan bolsa, öýüne Allaň öýüne gelýänlerem kim bolar? Myhman bolar ahyr. Hä? Öýüne bir myhman gelse bir, ol gelenem bir hormatly bolsa, he? Allahu veliyyüllezine amenu diýdi. Ayetul Kürsini hemmemizem bilýäs, ha? Ayetul Kürsini hemmemizem bilýäs. Bakara suresi 255-nji aýat. Elden gelse ýaltanmasak, bir wagt tapsak, yzyndan ýenem ikije aýaty goşup ýatlaýmaly. 256, 257-nji. Yzyndanam bir Tünejjina, Münjiýe diýen bir salawat bar. Şonam goşup bilsek, durjak ýerimiz bolmaz. Ana, gorag şo. Gorag. Aýat, her bir aýatyň Kurany Kerimdäki her bir aýatyň özüniň müekkelleri bar. Müekkel, müekkel, he? Özüni işçi perişdeleri bar. Aýatul Kürsüniň müekkel perişdesi bar. Ýasin okap bilmedik adam, Ýasin bilen özüni gorap bilmedik adam Aýatul Kürsini Halidune çenli okap, 255, 256, 257, yzyndanam münjiýenem bir goşup goýberse, şu gün hiç zatdan gorkmasam bolar. Goraga girdi. Ha. Ana şu izindäki 55 dälde 56-njy aýatda Allahu weliýüllezine amenu. Allah Taala iman getiren bendeleriň dostudyr diýe. Allah Allaha inanan adamlaryň Allah dostudyr. Ondan çykdy bärde oturanlaryň hemmesi Allahyň dosty. Öýüne bir dosty gelse, ona köňlüni tapjak bolup Allah Taala bu benden bir zat sorap geldimi? Bir müşkül bir işi barmy? Bir soran zadyny bereýin diýjek. Näme niýetde gelen bolsak, niýetimizi Allaň özi ýetirsin. Kim saglyk sorasa saglyk, kim döwlet sorasa döwlet, kim perzent sorasa perzent. Kim karza batan bolsa, bir ýoluny tapyp Allah Taala karzyndan gutuldyrsyn. Başyna bir iş gelen bolsa, ýeňilje sowuk goýbersin. Ha. Bugün okujak aýetimiz Huda buýursa inşallah Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahzab suresi 21-nji aýat. Ahzab suresi 21-nji aýat. Laqad kana lekum fi rasulillahi uswatun hasana limen kana yarjullaha vel yevmel ahire ve zekerallaha kesira. Sadakallahul azim. Fel evvelu Allah vel ahiru Allah Ez-zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kana fi kalbihi Allah femu'inuhu fid-dareyni Allah. Femen kana fi kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dareyni Allah. Her bir zadyň öňi Allah, her bir zadyň soňudyr Allah. Her bir zadyň daşydyr Allah, her bir zadyň iç tarapydyr Allah. Haýsy bir adamyň kalbynda bolsa Allah, onuň iki dünýäde kömekçisidir Allah. Haýsy bir adamyň kalbynda bolmasa Alla, onuň iki dünýäde öýkelisidir Alla. Alla hiç haýsymyzdan öýkelemesin. Kalbymyzda Alla bolup, Alla biziň kömekçimiz bolgaý. Hop, ýa okan aýat kerimede Allah Taalanyň pygamberinde Onuň sözlerinde, eden işlerinde siziň üçin nusga bolarlyk görelde bar diýýär. Allatagalanyň pygamberinde, ýagny biziň pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allatagalanyň pygamberinde Onuň sözlerinde, aýtyp giden sözlerinde we eden işlerinde siziň üçin nusga bolarlyk görelde bar. Nusga. Nusga bolarlyk. Nusga diýende indi hemmemiz hem düşünýäs, hä? Nusga. Köpinçe nusga diýsek, tikinçile göz öňümize gelsin. Tikinçile. Tikinçilede nusga bar. Indi olardan hem başga kärlerden hem bardy nusga, hä? Ýeňiň nusgasy, ýeň, ýeň tikjek bolsaň, ana şu nusgany taşlap tikäýmeli, hä? Ýakaň nusgasy, balakyň nusgasy, gepiň gysgasy nusga. Şondan bir ana. Tikinçi hakynda bir zat bar, indi säl soňrakyndan aýdarys, hä? Pygamberimiz işinde, sözünde nusga bolarlyk bir görelde bar. Laqad kana lekum fi rasulillahi uswatun hasana. Kim üçin? Allah Taalanyň rahmetine, Allah'yň merhemetine, Allah'yň Ýumşak bolmaklygyna kyýamat gaýymda bize garap we ahyret gününiň sylagyna umyt edýänlere, ahyret gününde bir sylag alaýyn diýip umyt eden adam bolsa, şolaryň hemmesine we gowy gününde-de Allany ýygy-ýygy ýatlaýanlara sylaglar bardy. Gowy günde, gowy gününde-de. Hemme zat ýerme-ýer bolup dursa, käbir adamlar ýatdan çykaraýýar-da, hä? Hemme zat ýerme-ýer bolup dursa, ýatdan çykyp gidýär. Başyňa bir iş düşse, derrew Eý, Alla diýäýýär. Hä? Özgeleriň bu geçen ýüzýyllygyň başlarynda ýaşap geçen, ha? El hikmetu zalatul mümin diýip öň bir hadys okapdyk. El hikmetu zalatul mümin. Hikmetli söz nirden çyksa çyksyn, ha? Nirden çyksa çyksyn, mömin musulmanlaryň ýitiren zady ýaly derrew tapyp alaýmaly zady şo. Derrew, ha, ine bu gowy zat eken diýip, ha? Bernard Şou diýen adamdan eken bu. Bir Jorj diýen adam ýöne aýdan gepine garaýyna, oh, beh diýäýmalydy. Özgeleriň meniň ýanyma hemişe gabat gelýändir öýdüp, gowja diňläli. Ünüs berip diňläli. Özgeleriň meniň ýanyma hemişe gabat gelýändir öýdüp, oýlanyp, pikir edip, çaklap, ha? Köne ölçegleri bilen gelen wagtynda, köne ölçegler bilen gelen wagtynda özgeler, käbir adamlar meniň ýanyma hemişe gabat gelýändir öýdüp, hä, dogry gelendir diýip, köne ölçegleri bilen, köne ölçegler bilen gelýän wagtynda akylly başly hereket eden, akylly başly hereket eden diňe meniň tikinçimdi. Näme üçin? Ol meni her gören, her gezeginde meniň ölçegimi täzelden alýardy. Akylly başly hereket edýän meniň tikinçimdi. Ol meni her görende täzelden ölçegimi alýardy. Bir zatlar-a diýdi. Hä? Men öz düşünenimi aýtyp bereýin. O akylym ýetişinden, akylym ýetdikinden. Hı? Meselem, bir iki oglan mekdepde bile okudy. Ha, bir synpda okudylar. Ha? 20 ýyldan soň duşupdylar, 20 ýyldan soň. Olaryň ölçegleri bar. Gelenden derrew elini galdy, näle, bamy gitdik diýip, hä? Bir oturaly, bir nemet goýbereli diýip, hä? Hä? Köne ölçegi bar, köne ölçegi bar. Ah, sen dur ahyr, bu 20 ýyl geçdi. Bu kim, sen kim? Başynda bir bil. Belkim bir bir idaraga ýolbaşçy bolandyr bu. Sen bu bu öý geýimine seretme. Ýör gitdik diýiberme. Belki utanyp galarsyň. Ýa-da bir işde bile işleýän iki adam, bir işde işleýän bir iki adam, o bir bir ýerlerde işledi, Ersudamy zatdamy bile işledi, he? Bir e, 50 ýaşlarynda işledi, 40-50 ýaşlarynda. Soň aýrylyşyp gitdiler. Pensiýa çykyp gitdi. Aradan bir 10-15 ýyl geçdi, bir ýerde duşdular. Ölçegi köne, köne ölçegi bilen ýene salamlaşandan soň ýör aňyrky neme palatka girel diýýär pahyr. Ýör palatka girel diýýär, palatka. Bu pahyr pensiýa çykandan soň ýoly üýtgetdi bu. Köp zatlary taşlap goýberdi. Başga ýerlere gatnap ýör. Aňyrky pahyr köne ölçegi bilen näme diýes? Toýlany açyp berip, tos aýtyp ýöräli. Ölçegi köne, ölçegi köne. Ölçegiň köne bolmasyn diýe. Her göreniňde täzelden ölçe diýe. Bir many çykýamy çykmaýamy bilmedim-de, ýöne ýöne gowy zat aýtdy ýöne. Her göreniňde bir täzeden bir ölçe sen. Şu öňki ölçeg bilen muňa ýüzlenme. Many çykdymy ýokmy? Ha. Indi Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ni elimizden geldiginden ine Mewlid aýy girdi. Hemmäňiz habaryňyz bar. Huda buýursa inşallah, inşallah nesip etse öňümizdäki 6-njy gün öňümizdäki bu däl, öňümizdäki 6-njy gün Huda buýursa metjidimizde Mewlid okalar, Huda buýursa inşallah, inşallah, Huda buýursa inşallah. Şu aý diňe şu aý däl-de tirkeş ahyr bu. Dört tirkeşik bolandan soň dördüsi bar. Elimizden geldiginden Pygamberimiz hakynda aýtjak bolarys. Elimizden geldigin, elimizden geldiginden o baryndan, baryndan. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýä gelmezden öň Pygamberimizi ortaga alyp kimler ondan peýdalanypdyr? Pygamberimiz döwründe kimler peýdalanypdyr? Pygamberimiz dünýäden geçenden soň hem peýdalanyp bolarmy ondan, ýokmy? Pygamberimiz dünýä gelmezden öň kimler ondan peýdalanypdyr, nädip? Wesile diýen zat, he? Kimler ondan peýdalanypdyr? Wesile, wesile bir orta alyp, he? Wesileden bir zat häzirki durmuşdakyny aýdyp goýbereýinmi? Mundan bir bir 15-20 ýyl öňräk bolup geçen waka, ha? Türkmenistanyň gahrymanlaryndan, ha? Sapşa, ha? Türkmenistanyň gahrymanlaryndan Sapşa. Şoň barada ýöne özi o zatdan habary ýok ýöne. Özi o zatdan habary ýok. Bir adam, bir adam bir ýerde işläp ýör, elinde bir 5-6 adamy bar. 5-6 adamy bar. Başlygy çagyryp, hey, her sapar gygyryp, urup, ýançyp, gepiň gysgasy işletmändir-de pahyra. Şu günde goýman her sapar o pahyram birine gygyrmaly ahyr. Her sapar Eý bu çydaman, eý indi şu saparam gygyrsa giderin işden diýip oýlap duran eken. Hawa. Ýenem gygyryp ugrapdyr. Köňlüne gelipdir bu içinden ses gelendir-de. Bu ylham gelen. Eý başlyk maňa rugsat ber men indi gitjek diýipdir. Eý, men çydamok bu zatlara diýipdir. Eý, Sapşagam, Eý, çydarsyň, ol adam ýaman däldir diýip aýdypdy-da, ýöne men çydamok diýipdir. Ortaga Sapşagany sokup aýtdyr-da. Bolmasa o tanymaýar. Sapşagy ony tanymaýar. Sapşagany hemmemizem tanaýas ahyr. Eý, Sapşagam, eý, sen çydarsyň şu ýerde, ol gowy adam diýip aýdypdy. Diýse, reňgi üýtgäp gitip, O, sen Sapşaga derekmi? Eý, bir daýylardan diýipdir. Şondan soň ymsam hiç gepem ýok, muňa geplänem adam ýok, gaýta aýlygynam göteripdir. Ine bu wesile o. Bir adamy orta alyp, bir adamy orta alyp, he, peýdalanmak. Hmm. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ali İmran suresi 31. ayet. Muny aýtmak üçin gariza diýen bir zady düşündirip goýbermeli. Ýaňy aýtdyk, pygamberimizi düşündirjek bolýas, pygamberimizi. Pygamberimizi derrew birden 571-nji ýyl doguldy diýip derrew bir, bir jumada dünýäden ötürsek hem gelişmez ahyr, ha? 571-de dogulany hemmemiz hem bilýäs. 571 5 7 1 Näçe boldy? 5 7 1 13 boldy. 5 7 1 Köp adamlar Allaha şükür biziň ýurtumyzda ýok oň ýaly adamlar 13 sanyndan gorkaýar. 13 sanyndan gorkýar. Näme üçin? 571 Pygamberimize derek söz ýagşy, o düşünikli. Ana gariza diýen bir zat bar eken. Gariza. Duýgy. Tebigy duýgy. Iýmek garizasy, iýmit. Iýmek garizasy, içmek garizasy, ha? Duýgular. Uklamak garizasy, söýgi garizasy, nefret garizasy, gorkmak garizasy we şuňa meňzeş. Düşündikmi? Garizalar bar. Adamyň näme diýeýs, kompýuterine Allatagala girizipdir şolary. Şu zatlar adamyň kompýuterinde bar içinde. Ýöne Hudaý saklasyn, şeýtan şu garizalary alyp başga bir ýerlere ulanýar, ulandyrýar. Şeýtan adama şu garizalary başga bir ýerlere ulandyrýar. Söýgi garizasyny başga bir ýerlere alyp goýberip, hä? Sen söýmeli zatlaryň bärdedir diýip. Hä? Iýmit garizasyny başga bir ýerlere alyp goýberip, nefret garizasyny başga bir ýerlere iberip. Düşünip dursun? Nefret garizasyny, gorkmak garizasyny başga bir ýerlere ey, Meni şu nemem ýok-da ýöne ey şundan gorkýarlar, soňundan gorkýan şu. Soňunda gol. Bolmasa menem etjek bolýan şo köňlümde neme ýok menem da. Hemme zat hisap nasylymam bolmasa men ahyr ýöne men şondan gorkýan diýip ha. Nefret garizasyny, gorky garizasyny başga bir tarapa, başga bir tarapa şeytan ulandyrýar. Näme diýýär Hudaý Taala? Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Söýgi garizasyny hakynda gepläp dur. Söýgi garizasyny. Aýt eý Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Eger-de siz Allah'ı söýjek bolsaňyz, Söýgiňi Hudaý Tagalaga eltjek bolsaň, Hudaý Tagala bilen söýgiňi baglajak bolsaň, garizany düşündirjek. Söýgiňi Allah Tagala bilen baglajak bolsaň, Fettebiuni diýip aýt olara diýýär. Maňa eýeriň, garizaňyzy özüňize alyp bererin. Söýgi garizasyny size alyp bererin. Fettebiuni Soň meni aýdanlarymy etseňiz, ýuhbibkumullah. Meni aýdanlarymy etseňiz, Allah sizi söýer diýýär. Many çykdymy? Maňa eýeriň. Diýip aýt olara, ummatyňa, maňa eriň diýip aýt, eger-de Allany söýjek bolsaňyz. Eger-de Allany söýjek bol, Allany nädip söýüp bolar? Allany söýjek bolsaňyz, maňa eriň, meniň aýdanlarymy ediň. Ana şonda Allatagala sizi söýer diýip. Ana, Pygamberimizi söýmeklik üçin, bir adamy söýmek üçin ony tanamaly. He? Bir adamy söýmek üçin, he? Pygamberimizden hadys hem barmy? He? Men arife nefsehu fakat arife rabbehu diýip. Kim özüni özi tanan wagtyndan başlap Hudaýyny tanap başlar. Özüni kimligini tanan wagtyndan başlap, özüni kimligini tanasa. Özüni kimligini tanasa. Hı? Özü pasmanda, köňli asmanda diýenem bar. Hä? Ha, özüni kimligini tanasa, özüni kimligini tanasa. Hı? Ana Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kimligini tanasa, Pygamberimiz kimligini, soň arkaýyn, arkaýyn, ha, onda Pygamberi orta alyp Hudaý Tagaladan sorasa boljak eken, onda boljak eken diýip aýdýas. Hudaý Tagala Kurany Kerimde merhemet edip aýdýar, Tebarekden soň gelýän Nun suresinde. Tebarekden soň gelýän Nun, Kalam. Kalam suresinde Kalam Nun bilen başlaýar. Nun. Nun, ýene köpüňiz arapça bilýäňiz, Nun. Nun diýen syýa çüýşäge meňzeş. Syýa çüýşäge meňzeş. Syýa çüýşe. Içinde syýasy bar. Nätmeli ony? Adamyň birinji bolup eşden zady, adamyň birinji bolup eşden harpy ä. Adamyň hemmemiziň ruhumyzy musulmanmyň haçandan bäri diýse, Hä? Elhamdülillah, El-Misakdan bäri diýese. El-Misakda, El-Misakda biziň ruhumyza hemmemiziň, şu oturan hemmemiziň ruhumyza Hudaý Taala men sizi Hudaýyňyz däldirinmi näme diýdi? Elestu bi rabbikum diýdi. Ä. Ä. Elestu ä. Birinji eşden harpy näme eken? Ä. Adamyň hem birinji geplän harpy B. Bela diýdi. Elif B. Ana ondan çykdy hemme ýer ýüzünde kim bolsa bolsun elif bi A B C D He? Hemmesi şondan geldi gitdi. Hı? Nun'da, Nun suresinde näme diýýär? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve inneke le ala hulukin azim. Nirde öwere laýyk häsiýet bar bolsa, nirde öwere laýyk häsiýet bar bolsa, nirde öwere laýyk, kimde? Nirde, eý, ýaman sabyrly bu, eý, üstünden depelek geçseňem hiç zat diýenok, eý, bu, bä, diýip. Hä? Ýaman haýyr-sahawatly. Şu elini açyberýär, açyberýär, şu özünde zat galmasam eli açyk adam-aý, bäh. Gepiň gysgasy, öwmäne nirde laýyk, öwmäne laýyk häsiýet bar bolsa, şularyň hemmesini ýygnasaň bir ýere, Şolaryňam hemmesiniň üstünde seni häsiýetiň durar diýdi Allah Taala. Pygamberimize. Pygamberimize şu nirde öwgüye laýyk häsiýet bar bolsa adamlarda şolaryň hemmesiniň üstünde seni häsiýetiň durar diýdi. Ondan çykdy Allah Taala Pygamberimizi özi öwüp dur, öwgüge laýyk. Pygamberimizni orta alyp pygamberimizni öwüp pygamberlerem özüni işini bitirip aldy. Pygamberlerem öz işini bitirip aldy ortaga pygamberimizi goýup. Ony Adam aleyhisselamdan başlap, Adam aleyhisselamdan başlap, öňki cumalarymyzda aýtdyk, ýada düşse, öňki cumalarymyzda Adam aleyhisselamy ýere oklajak wagtynda ady pygamber bolsa orta aldy. Eý Huda! Idrisiň hormatyna bagyşla meni. Ýunusyň hormatyna, Nuhuň hormatyna hemmesini aýdyp çykdy. Ahyrynda pygamberimiz aýdandan tarka perişdeler togtady. Indi bu mübärekni adyny agzyňa aldyň. Indi ýuwaşja aşaky iberiň diýdi. Ýuwaşja iberiň diýdi. Ana şuňa meňzeş, şuňa meňzeş indi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asta ýuwaş her sapar bir açyk aýdarys, Huda buýursa. İsmail aleyhissalam. İsmail aleyhissalamdan gaýdaýaly bäri İsmail aleyhissalamdan, ha? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim aleyhissalama atam diýdi. Garry atam diýip ýüzlenýär, garry atam diýip, ha, şeýle? Ha? Sorapdyrlar, men Magrajdan namazy getirdim diýse, haw, öňem namaz okup ýördüň-ä ýa Resulallah? Diýse, öň meň namazym däl-de, o garry atam Ibrahimiň namazyny okap ýördüm men diýip aýtdy. İsmail aleyhisselamdan gaýdaly, İsmail aleyhisselamdan. İsmail aleyhisselam hemmemizi habarymyz bar. Bunu hemmesini aýdyp otursak, o taryha öwrülip gidýär. O märekeň gürrüňi o. Ha? Bärde wagz diňe gerek ýerini aýdaýaly, diňe gerek ýerlerinde. İsmail aleyhisselam İbrahim aleyhisselamı İbrahim aleyhisselam İsmail aleyhisselamı Bibi Hacer enemiz bilen getirip gitti. Suw çykdy, o zatlary hemmemiz bilýäs, ha? Suw çykdy, zemzem çykdy. Bir kabile geldi. Şu ýerde suw bardyr öýdüp, ýokarda, ha, ýokarda bir guşla ýör, şu ýerde suw bardyr diýip geldi. Hakykatdan hem suw bar eken. Çeşmäň boýunda bir gelin otyr bir çaga bilen, ha? İsmail aleyhisselam bäbek, çaga. Bu çeşme kimiňki bu diýdi. Bu şu çagaňky bu diýdi. Bu çagaň dädesi zaty bardyr ahyr. Diýip soradylar. Hawa bu Nemrut onuň elinden heläk bolan Ybraýymyň çagasydyr bu diýdi. Hajer enemiz. Nemrut onuň elinden heläk bolan Ybraýymyň çagasydyr. O diýdi. Boldy, boldy, yzyny aýdyp oturma diýdi. Indi rugsat barmyka diýdi, bizem şu ýere gelip ýerleşsek diýdi. Şu suwdan peýdalanymyz peýdalanymyz üçin biz Goýnumyz, goýnumyz birden dogsa, iki goýundan birini bereris saňa. Ekizden dogsa, her ekizden biri seňki bolsun, ýöne gaýrat et, şu, şu ýerde bir ýaşaly diýdi. Bolýa diýip. Ana Allah Taala nirde bolsam ryskyňy getirer dämi? Ryskyňy getirýär. Geldiler bular ýaşap başladylar. Ana wagt geçdi, ulaldy. Ha? Wagt geçdi, ulaldy. İsmail aleyhisselam 25 ýaşanda 25 Peygamberimiz hem 25-inde öýlendi. İsmail aleyhisselam 25 ýaşanda şu obadan, şu obadan bir gyz alyp berdiler. Alyp berdiler. İsmail aleyhisselam aldy da. Alyp berdiler. Ony öýerdiler. Şeý diýip aýdaly. Ony öýerdiler. İsmail aleyhisselam. Ammara diýen bir gyzy öýerdiler. Ammara diýen bir gyza. İsmail aleyhisselama tisiz aýdan awa höweslidi. Awa gitmäne, ha? Ha? Awa gitmäne höwesli adamlar köp ahyr, ha? Awa höweslidi. Awa gitdi. Ammara öýde. İbrahim aleyhisselamam ogluny küýsäp geldi. Gelse o jaýlar zatlar başgaça bolup giden sorap idäp tapyp, ha, şonuň öýüne, gara öýüne geldi. O İsmail barmy diýdi. Öýde ýok diýdi. Oturan ýerinde. Oturan ýerinde öýde ýok diýdi. Gelin bu. Edepden birazjyk aňryrakda. Ha? 202-nji sahypa eken. Ýerde men Öýde ýok diýdi. Nire gitdika? Haçan gelerka diýdi Ibrahim aleyhisselam. Şonda Ammara aýtdy diýe. Nähili köp sözli, köp sözli adam ekeniňiz diýipdir. Nähili köp sözli adam ekeniňiz diýdi. O tanysyn, tanymasyn, edepem bar ahyr o. Bir ýaşuly adam gelip otursa, tanysyn, tanymasyn bir ýaşuly adam gelse, adam bolmasa ýaşmakyňy baýlada çyk. Ha, öýde ýoklugyny bildir. Geçirim sora, bagyşla diý, ýa geçip otur diý. Ýok. Nähili köp sözli adam ekeniňiz diýdi. Boldy başga zat ýok. Ibrahim aleyhisselam gyzym diýdi, bolýa men gitdim diýdi. O şuň ýaly sypatly bir adam geldi diýip aýdarsyň. O bosahanany, bosagasyny Pes düşüp giderlik üçin täzelesin diýip aýtdy diý. Bosagany, bosagany pes düşenlik üçin, pes düşenlik üçin, aşakda. Aşakda eken, pes düşenlik üçin täzelesin diýip aýtyp gitdi diýip aýt diýipdir. E oňa ünüsem bermändir. Gitipdir bu. Bir mahal gelen Ismail aleyhisselam geldi, çay suw öňüne goýdy. Hany keýwany ne hat habar? Kim geldi, kim goýdy, kim näme sorady, kime näme berdiň? E, hiç zat, hiç kim soramadam, hiç zatam bermedim. Gelen giden ýokmy? Eý, Aýtsaňam bolar, aýtmasaňam bolar, bir ýaşuly geldi diýipdir. Şuň ýaly, şuň ýaly bir sypatly, e, özem bir köp gepleýän adam eken diýipdir. Şahabuddin Suhrawerdi. Şahabuddin Suhrawerdi kimdi o? Şahabuddin Suhrawerdi. Aşyk Aýdyň pir. Aşyk Aýdyň pir. Şahabiddin Suhrawerdi bilip goýmaly ahyr o. Obadaş ahyr. Öz ýurtumyzdaky pirleň adyny bilmesek, he? Şahabiddin Suhrawerdiniň bir gepi bar. Kimiň aýby köp bolsa, köpräk aýyp tapar diýipdir. He, gowumy? Manylymy? Kimiň aýby köp bolsa, köpräk gep tapar diýipdir. Hemmeden gep tapyp, hemmeden aýyp gözläp ýören adam bolsa, biliň şol adamda aýyp dolup ýatyr. Özünde aýyp köp bolanlyk üçin başgalaryň aýbyny gözläp, şolaryň aýbyny dogry gelen ýerde aýtyp ýören adam şo. Muny men aýtmadym, Şahabuddin Suhrawerdi Aşyk Aýdyň pir aýtdy. Ýaňkam näme diýdi? Ýaňy gelnim näme? Eý bir köp gepleýän bir, bir, bir. E, geldi diýseňem boldy, gelmedi diýseňem bir bir ýaşuly geldi diýipdir. Hä, dişini gysyp otyr, tanydy ahyr o. Tanydy ahyr. Näme diýdi diýdi. Eý, bosaga, bosagasy pese düşüp gitipdir diýdimi, näme diýdi? Hawa, gapyny çalyş diýip aýtdy. Şondan bir gep bolarmy? Gelen adam bosaga bilen işiň bar sen ahyr. Ha, diýdi. Boldy onda diýdi. Şo gelen meni dädemdi diýdi. Ybraýym pygamber-de şo gelen diýdi. Hiý, wag-eý diýdi. Indi bagyşla diýdi. Olam seni göz öňüne tutupdyr, pes düşüp gitdi, pes. Pes diýende, bosaga däl, gapy, gapy pese düşmedi. Pes düşdi diýende, häsiýeti päsdek adam. Häsiýeti pes. Seni aýyr diýeni şo, bugünden başlap sen talak diýdi. Seni aýyr diýeni şo diýdi, bugünden başlap sen talak diýdi. Hawa, bu sözi başga birine aýtdyrmagaý. Hawa. Şerigatda halal bolup, ýöne Hudaýyň ýaman görýän sözi şo. Hä? Ýöne dogry gelmese näme? Dogry gelmese sozup ýörmeli-dä. Hä? Derrew täzelemeli, wagt geçirmeli-dä. Hä? Mundan näme? Mundan maksat eý hekaýa aýdyp, hekaýa aýdyp adamlaryň wagtyny. güýmäp wagtyny geçirmek däl, mundan bir näme? Bir zat almaly. Mundan bir zat almaly ahyr. Hudaý Taala Kurany Kerimde Eý, ärler, aýallaryňyz siziň mellegiňizdir diýdi. Ekýän ýerleriňizdir diýdi. Aýaly näme üçin mellege meňzetdi? Aýallar siziň mellegiňizdir diýdi. Ekrançylygyňyz diýdi. Ekmeli ýeriňizdir diýdi. Bir ýerden bir şor açyp ýatan bir ýeri alyp derrew baryp şu ýere baryp ra gymmat limony ekip bolarmy? He? Şor açyp ýatyr. Eý, ýola bir 2 metr bar. Ýol bilen deňlejek bolsaň 2 metr bar. Baryp ra gowy nemeden o limony getirip ýaňky ýere ornatsaň. Gymmat hylysyndan getirip. He? Näme diýdi Hudaý Taala? Ekinzaryňyz diýdi, mellekiňiz diýdi, şony terbiýelemeli ýaňky ýeri. Suw bermelimi, gowrak torpakmy? Dym bolsa ekjek ýeriňe torpagyny çalyşaýmaly diýdi. Dym bolsa ekjek ýeriňe. He? Çaga, çaga 80% ejesine meňzär. 80%, 80%, be. 80% ejesine meňzär. Näme üçin? Dädesi köçede ahyr. E, pul tapsaň boldy dämi diýip ýör. E, puly getirip berseň bolan däl ahyr. O puly näme üçin tapjaksyň? E, geljekde gowy ýaşajak. Bolýa geljekde kim bilen gowy ýaşajak bolýaň? Geljekde kim bilen gowy ýaşajak bolýaň? E şu öýdekiler bilen. Öýdekileri häzir terbiýelemeseň, geljekde gowy ýaşap bolarmy? Hop, ýagşy. Sos goýarmen. Yzyndan Bir ýyldan soň, indi bu düşündi, aňyrkyny alyp berdiler. Alyp berdiler. Indi bu sapar bir ýyldan soň özi öýlendi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar. Aýallary dört zat üçin aýallara dört zat üçin öýlenerler. Aýallara dört zat üçin öýlenerler. He? Mal üçin, Maly üçin, puly üçin, pul üçin derrew neme edip, gaýnatam daýawrak neme etsem, o bir gelende bir maşyn goş goýberse, o o biderek ýatan bir kwartirasam bar, şonam bir neme etsem, he, plan bar. He? Puly üçin, nesep üçin, O nemelerden ahyr o? Nesep üçin, hä? Gözellik üçin, e, ýaman owadan eý. Sen ahyr owadanlygyny mundan 40 ýyl, 50 ýyl, ýyldan soň bir oýlanyp gör, gözüňi ýumup. 40 ýyldan soň, 50 ýyldan soň näme bolýar oňa? Hä? Hä? 40 ýyldan soň, 50 ýyldan soň näme bolýar oňa? Oýlanyp, şoňa bir oýlanyp gör. Dini üçin. Edep üçin, erkan üçin, dörtünjisi. Pygamberimiz haýsy üçin öýlenmeli diýdi? Dörtünjisine, dörtünjisine diýdi Pygamberimiz. Puluna seredip oturma. Nesebine seredip oturma, gözelligine seredip oturma. Ha? Edepine, erkanyna seret diýdi. Ismail aleyhisselam edepine, erkanyna seredip bir ýyldan soň öýlendi. Bir ýyldan soň öýlendi. Käbir Siýer-i Şerif kitaplarynda, käbir Siýer-i Şerif kitaplarynda bizi begenmeli ýerimiz, käbir Siýer-i Şerif kitaplarynda aýdýar, ikinji sapar öýlenen Seýýide diýen gyza öýlenipdir. Olam Nuh aleyhisselamyň Ýafes oglundan gaýdan eken. Nuh aleyhisselamyň Ýafes oglundan gaýdan eken. Nuh aleyhisselam Ýafes ogly kimiň atasy? Ha? Nuh aleyhisselam Ýafes ogly? Ýafes ogly? Estağfurullah. Nuh aleyhisselam Ýafes ogly hemmemiz atamyz şu ýerde oturanlaryň. Ha? adam aty bar heý. Fazla etme sen. Ýafes, Ýafes. Türk dilinde, türki dilde gepleýänleriň hemmesiniň dädesi şo. Türk dilinde gepleýänleriň, türkmen bolsun, özbek bolsun, kazak bolsun, kyrgyz bolsun, kim bolsa bolsun, tatarmy, he? O Çukotkada ýaşaýan agayynlarymyzam bar. Şolaryň hemmesiniň atasy kim? Ýafes aleyhissalam. Ýafes, Nuh aleyhissalamyň ogly Ýafes. Nuh aleyhissalam Ruhnamada geçdik ahyr. Üçünji ogly. Ruhnamada geçdik ahyr. Allah. Seýide, Seýide garyndaşlardan eken. Seýide İsmail Aleyhisselamyň aýaly biziň garyndaş eken o. Siýer-i Şerif kitaplarynda ýazylan eken. Ho. Gepiň gysasy öýlendi, öýlendi bu sapar saýlap seçip öýlendi. Oba höweslidi, oba gitdi. İbrahim Aleyhisselam ýenem geldi. Gelip, indi bu sapar sorap ýörenok, geldi öýüni bilýär, geldi. Salam aleyküm. İsmail barmyka öýde? Derrew ýerinden galyp, edebe gara. Derrew ýerinden galyp, ýaşmakyny agzyna alyp, geçiň geçiň häzi geler diýdi. Girip oturyň diýdi. Wah gyzym diýdi, maňa rugsat ýok diýdi, girmäne, düşmäne rugsat ýok diýdi. Ýere düşmäne rugsat, ýere düşmäne rugsat bolmasa bu daşyň üstüne geläýiň diýdi. Çyn köňlünden hyzmat etjek, bu daşyň üstüne geläýiň diýdi. Bä, munda bir zat bar diýdi. Daşyň üstüne bardy. Daşyň üstüne bardy, daşa düşdi, eline, ýüzüne suw akdyrdy. Derrew içerden ak düýeň, ak düýeň, ak düýeň çalynyny getirip berdi bir çörek bilen, ak düýeň çalynyny getirip berdi, içdi-de dileg etdi. Hı? Dilegini İbrahim Aleyhisselam hoşal bolup 203. sahypada. Hoşal boldy İbrahim Aleyhisselam mundan o diýdi. Geljek bamyn diýdi. Siziň mallaryňyza, düýeleriňize bereket indirsin diýdi. Dileg et dur indi. Siziň mallaryňyza, düýeleriňize bereket indirsin, Hudaý Taala size ýagşy perzent bersin diýdi. Ana. Ana. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dileg alan, dilegden dören, dilegden dören İsmail aleyhissalama İbrahim aleyhissalam dileg etdi, sizden bir gowy perzent döresin diýdi. We goşup goýdy. Ismail gelse aýt diýdi, gapysyny berk tutsun diýdi. Şoňa tabşyryp goý diýdi. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Ýetişmän galdyk indi. Bagyşlarsyň. Yzyny indiki sapar aýdarys, Huda buýursa. Huda buýursa. Jumaň hormatyna İnşallah. Jumaň hormatyna bu okulan içinde 2-3 sany aýat okudyk. Aýat kerimeleň hormatyna Pygamberimizi ýatlap duruz, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hormatyna geçen öwliýalaryň hormatyna ýurdumyzy, watanymyzy asuda, halkymyzy agzybir etip, görüner görünmez bela-beterlerden, äpet-külpetinden Allaň özi goragay. Prezidentimiziň jany sag, başy dik bolup, il bähbitli, ýurt ähmiýetli işleri rowaç bolup, mesjitlerimizden azan, jumalarymyzdan wagyz aýrylmagay. Jumanyň hormatyna özi razy bolan zada bizi ugrukdyryp, ýolumyza çykaryp, bizi ugrukdyryp, ýolumyza çykaryp, Allah naryza bolan zatlardan, işlerden, geplerden bizi özi aman saklasyn. Kesellerimize, kimde kim kesel bolup ýören bolsa, kimiň ogludyr, gyzydyr, hä? Dädesidir, ejesidir, kesellerimize şypa. Dertlilere dawany Allaň özi ata etsin. Ýaňy aýdyşymyz ýaly, kimiň karzy bolsa karzyndan gutulsyn, müşgil işi bolsa, Allah Taala özi aňsat ýoly bilen şu müşgil kynçylykdan çykaryp goýbersin. Kim näme sorap ýören bolsa, şu ýerde bir dileg edip beriň diýip bize soranlar bar jumadan öň. Ha, sapara gitjekler bar, keselleri bar. Kim näme köňlünde dileg dilep ýören bolsa, şolaryň hemmesini Allah Tagalaň özi bersin. Bu dünýäde iman bilen gitmegi bize nesip etsin. Namaý amalymyzy sagymyzdan berip, Sırat köpründen ýyldyrym ýaly bolup geçenleriň hataryndan eýlesin. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gämisine münüp baýdakynda dur, baýdakyň teýinde durmak bize hem nesip etgeý. Allah Teala cennetine girizenden soň ýüzüni görenlerden etsin. Ahir dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Hany halkymyza, prezidentimize bir dileg bolsun. Hany. Amin. Kan haja. Amin. Hudaý hormatly Prezidentimiziň jany sag, ömri uzak bolsun. Amin. Il-ýurt bähbitli rowaç gazanmasyn. Birahmetike ya Erhamer Rahimin. Kabul bolsun.